Hormatly adamlar, videonun adından belli bolşýaly dawaty zombilerine haýyş. 3 sany haýyşym bar. İlkinji haýyşym, birinji haýyşym. Şul videonu hormatly zombiler, dawaty zombiler lideriňize ugradyň. O lideriňize özüm sylkany ugradaýyn diýsem, o blog edip gaçyp ýör. O özüňiz ugradyň. Lideriňiz görer diýip umyt etýän. Türkmenistanda farhat yok. Bizim hemme alyan maglumatlarymyzy biz günne barlap dur. Türkmenistanda yok. Bizim maglumatlarymyza göre ine advokat görüşdi bir kunlukda Farhat Türkiýede. Farhat nesip bolsa Amerikadan ya Ýewropadan çykar. Farhatyň ýany hiç kim bar bilen ok. Ol halkara uğrun aşağına advokat ýanky Türkmen hökümeti hiç kim bar bilen ok. Aydın. Farhat nerden näil boldy, nämeler? Farhat Türkmenistan'da diýen bize gelen gowuşan maglumatlar, bize gowuşan maglumatlar boýunça Farhat Şweýçarda. Endi zombilere birinji haýyşyma aýtdym. Şul videonu paýlaşyň. Lideriňiz bilen, Murat Gurbanow bilen. Yalançı olsa da şo sizin lideriniz, lider diýip kabul edipsiňiz, nesip etsin, owa. Ol sizin şahsy hakyňyz. Men oňa goşulmaga hakym ýok. Bul birinji haýyş. Endi geçes ikinji haýyşa. Lideriňizi birazaçyk başarsaňyz eger, birazaçyk terbiýe çağırın. Murat Gurbanow. Sen şul sözleri aýtdyň. Sen dawatynyň adyndan aýtdyň. Bizem dawatynyň agzasy. Senin şul yalanlaryň bize de tagma bolýar. Bizem utanýas senin şol özüň alyp barşyňdan dip birazrak terbiýe çağırın, gaýrat edin. Men bir yaman zat aýdyp duramak sizlere. Zombi canlar, ne zombi canlar diýip izlenýär. Birazrak gaýrat edin, bir lideriňize bir haýt güç diýin, ho. Da yeterinde. Beýtme, bu yalanlaryň derine bir galdyrara yüzümüz galmada biziň dip aýdyp bilen zatma, ya şonu aýtsaňyz ya tutup uraýarmyka size. Ya bir gaýrat edin. Gayret edin, bir özünüzü köpçülükte kemsitmeyecek olsanız, o köpçülükte utanmayacak olsanız, birazrak bir hareket edin. Şimdi vatandaşlar geçen üçüncü haýyşa, iň soňky haýyşym zombilere. Gaty dikkat bilen dinleň. Zombiler, lideriňizi sylaýan bolsaňyz, lideriňize hormat goýýan bolsaňyz, gayret edin, gayret edin. Siz şonu liçit edin. Adam hassa, balnoy, Çerjiw dialektinde aýdanda kesel şol adam. Psihik kesel. Näme diýip näme goýanny özü bilen ak. Näme diýip näme goýanny, näme şedip ýörenni özü bilen ak şol adam. O protestdan çykdyk, Aşgabatda gaýdyp geldik diýe. Ondan soň biz gidip Türkmenistana men gaýdyp geldim. Ýyl geçdi. Bir videosunda biz diýe Murat Düşeňow çykardyk türmeden diýe. Hawa. Bu sagdyn adamyň aýtjak sözüme. Dawaty zombiler. Liçit edin. Lideriňizi liçit edin.